Selamun aleyküm Tapara. Ve aleyküm Halmurat kovumsun. Şükür. Korunçuluk. Adınızdan sağlık mı Tapara? Allah'a şükür. Vatandaşlarından selamun aleyküm emmen gibi. O iyileşler selamun aleyküm. Buyur Halmurat. Tapara, ama şol dünkü eden sohbetleşliğimizden beri bana 5-6 yerden sonra geldi de şol impeachment barada. Adamlar kendi şun tapavuduna düşünüp bilen aklarda şu yurdun içinden geçilmeli sayılı mukadip kabir kabul ediyor. Ondan sonra emediye sayılı komisyası Moğollimler otadı. Haramlık etmez, önküler gelip adamlar şular yani ihtiyaçlı çemeleşiydi. Şu yerde biz impeachment'ın nämedigini, näçin edilýänini, onun möhletlerini, nähilmin howpsuzlyk meselesi var, şu zatları öwran gaýtalap bermeli. Eger şundan başlap bismillah diýmezde de şu başladyk diýdiler, impeachment'den şu saýlawlar ýaly içine 2 ay möhlet alýardy. Şu diýmek bizde öňümizde şundan başlap 2 ay möhlet bar halkyň taýýarlanmagyna impeachment. Halmurat dünkü gepleşikten soň biz bir topar ýüris arkadaşlarymyz bilen onuň bu işlerden baş çykkan ýylleşlerimiz bilen 3-4 saat maslahat etdik de. Yani impeachment bizim in doňky okumydydyr. Yani tüpegimizin içindäki onu yani gaty periodunu düşünmeliler. Yani impeachment şu wagt geçirdik. Ýerkirim geçirip bolýar teknik onun hiç bir nemeler yok. O birinciden bizim mudunna tutýan netijemizi almak. 2000-3000 adam mutal üçün ses verirler. O yani halkara gurumalary beýleki döwletler onu periodunu kabul edecek mi etjekmi bir möhüm demedi. O bir o ikinci bizim halkymyz hakykatdan hem gatwur aga bölew buňa düşünýär. Agyrlyk buňa düşünen ok nemelerden ýa-ni kommentariýalardan analiz edip görýärler. Impeachment bu da bir saýlaw ýalak batdyr. Biz ýa-ni impeachment'in netijesi bilen halk köpçülüğünün şu hökümeti islemeýänini beýan edýär. O impeachment diýmän özü ýa sen közüň bilen aýdanda gummonlymak şu neme ýa-ni döwlet başynda oturan adamlar ya adam gitmeli. Bu impeachment'ın manysy şol. Bunun sese goýup ne halk ýöne dille nerede bolup görmeliler, lakin bunu hemme zady dokumentleşdirip etmeli. Yani juridik kanunlar boýunça halkara nemeler boýunça o bizim 5-10 tanak ya 5%, 2% halkyň o beýgrany bilen o näýlerini beýan edeni bilen o galan 99-yň pikiri başga diýip düşünmekleri mümkin de. Ol bir mesele. İkinci mesele biz impeachment edip yani bu impeachment'ten soň Urwan uly ýok bolup gider diýilen manysyny aňydan ok. Urwan uly üçin impeachment o ýurdun daşynda murda bir adam nerede menden öňüm nerede diýip ýöne hiç demedine almadylygym mümkin. Almadym. Şoň üçin bu birinciden sany yani kritik massadan kän bolmaly. 50 000, 100 000, 200 000 hem halkyň agramly bölegi şu bitmegini isleýär. Onuň bu da juridik dokument bolýar da. O şu da dogry gerekli netijeni alan soň onuň
bir köçe çıkamızda da, o basış görkezimizde de, o bir haklı, yani karşımıza terörist ya yine burada aktif provokasyon etmesine de imkanı alınmakta. O bir şu halkın isteği, onun soruları alak kolunda halka ara kurulması markamızda olur, tasarruf devletleri markamızda olur. Halkın istemeyenini bir yürüydük demeden o subut ettik. O impeachment'den saylav yalak bunu ne bir saytlar dinlemelerde YouTube'da görüyorsa 15-20 bin o katnaşan nemeler var da adamlar. Onun için misal için bir 200 sanağı 100 sanağı onu like koyup bile de kompüter açmalı korkan entek giden katlaklar var. Onu katlağım derler, katlaklar var. O entek sesimizi eşitmedik katlaklar var. O entek bu kulup onu korkutup nemedip yenip bilmeyen yatanlar var. İkircinlenip görenler var. Yine şolar bilen siyasi iş geçirmedi. Yine şu an 15-20 bin olsa, şu 15-20 bin yamsız hakları düşünen olsa, var hem mesel yarısı düşünen olsa 10 bin oluyor. Şeyler mi 20 bin? Şoları hersi yine de bir 100 adama, 50 adama düşünürüp bilse, yani 10 bini 50'ye köpürtmer oluyor. Şeyler mi? Yine şolar yalak iş, ulu iştir, ağır iştir. Bunu 2 adam, 3 adam olup yenilik geçilecek, aşılacak iş değildir. Onun için biz şu yani sayılavlan önüne de istedik sayılavlanına da 2 ay, 3 ay mühlet verilirdir. Adamlar öyle doğuşur yalak, adamları düşündürür yalak. Bu da şolar yalak da bu teknik kinemesi bu da vardır. Onu çözüyor, onu çözmesi kıyın değil. Onu bir yerden, bir sayfada koyuyor. O senkide de değil, menkide de değil, yürüyüşlen ne baslagat bir şey alak. Ayrıca bir sayfa açılır. O sayfanın açılan son hem mekşe düşünürler, ne edip ses vermeli. Bu korkul değerlerini, multiklerde çağlara oku öğretülüşü alak. Şu bir kaylap, şunu o videolukları yasap, yani düşünürüşü işini geçip, o bir düşünürüp, bunu şeydip, yani bizim ses verecek dememizi, auditoriyamızı giyin etmeli. Bu ağır iş, ulu iştir. Onun için bunu tavırlık bilen amal etmemiz gerek. Bu da katı ağır iştir, ulu iştir. Ne bir ayda da geçecek bize yemek şu auditoriyamızın giyinileceğine eminlerle o da ne ile kolcuğu ne hem de halka bağlılar ne İslamiyet'in sınırı olsa sizden yerli yerden ne biz hal burada kıymet bir 40-50 bin adamını bir yere toplap bildik şeyler mi? Sizin hem her biriniz 40-50 bin olmanına 500 bin, yani 500 iş geçirseniz, ne bu deme koronavirüs yalak yayrak gider. Ondan ses verilmesine geçerse olun, gerekli neticeni alır. Ondan bizim arkamızda, ne dünya bizim arkamızda olur. Yürüydük tayda. O sizin hem yani hukuklu değerlerin yok istemeyeninizi ya da isteyeninizi o iki tarafa deme bağda. Böyle koyup bilirsiniz. Yani biz yani Türkmenistan'ın içine yetip bilem de yok. Evet, internet yapıp bunları yaparlar. Yapıyorlar. Ne şunu gözünü tuturak bizim tanımız biraz ağdırak bulundu. Şu meseleleri de seyretmeliler.
Ne men demem şolar ýalak, yani ýürüýtlen ve yan maslahatlaram şeylere. Menem doğru diýip kabul etdim. O bilem howluk ýas, ne ýetir bolan uğur ýasy. Ýöne her bir işi doğru emem kabul etmeli. Emem büyüklü, köklü nemetmeli. Halmurat, men düşünjem şu, sen ya men diýenimi türkmençe terjime dinleyicilere öz sözüň bilen düşündirip berseň, onda buna ýygy-ýygydan etseň, biziň öýrümiz giýiňär. Bunu öýrümizi giýiňer, ben iň soňky okumuzy boşatmalıyım diýense. Biz elimizdäki bir iň uly ýaragymyz hem iň soňky okumuz. Köňüň içinde ýek ok bar. Şeyle düşünmeliler. Kanunu taraptı. Tamam. Ya yankı öňkü zamanlarda çağalaňa ağaç verem awa gidip etpet almalılar yankı awla. Ýekede okun var. O okunu boşatsan çağalaň ağaç ölmeliler. Ne şolar ýalyk ýagdaý, ne türkmençe şeylerek bolýar da. Ne yürüyüşler bize şeylerek düşündürdüler. Benim doğru değildim. O doğru sapara yeme her bir sayloğun möhledi var da, bir halkara normalary var bunun. Eger impeachment elan edilecek bolsa ona 2 ay öňünden taýýarlyk işleri geçirilýär, halkyň içinde düşünürsi işler geçirilmeli. İslendik saylow, impeachment hem şoň ýaly. Oň maksatnamasy näme, soraglary näme? Halka aýdyp bermeli, şunu näme garaşylýar. Siz ýa aýdyp berdiňiz onu. Taýda goşara aýrara zat ýok, ýöne bir düşünürmeli zat bar. Impeachment meselesinde her bir döwletde öz bir goýulan ýeme bar da, keskitli san var. Meselem Ukrainada bir mesele seretdirjek bolsa, 25 000 adamyň gol çekilen ýemesi gerekdi. Katy gerek. Şondan soň şonu prezident boşly şo mesele seretmeli. Bizde de şu impeachmentli meselede 50 000, 100 000, ondan köpürak adam sesi yığınlarsa onu halkara gurulmalar üçün ulukan tutarıp bolçulukta. O hükümet deyip bilecek gale, men 5 tane karşıma duran adamın sesi ya 100 tane adamın olur hakimetten nägile bolup giderler ya olur terörist ya şuna mengeş. Bu halkın talapy. Impeachment geçirmeye halkın hakkı var. Parlament işlerine bizde, hakimiyet yok bizde, hükümetin hiçbir şakası işlerine. Demek halk öz hakimiyetin öz eline alıyor. Şu impeachment'ın üstünü bütün dünya ıglan ediyor. Öz mesela isteğini ya öz erkini. Yine biz şunu her bir adıma düşünürmeli. Yani sen bir zat bellek geçtin dese parağı. Şu köpürgürün etmeli yani ulu sözü de tova. Hakikatdan şu geçen näçe aýyň dowamında ene ikimizin şol edýän wagt nasihatymyzyň töwerini gatkan adam gelip ýerine pikir edip ne düşünüşip öz etjek işlerini bilip ýerde oturanmyzy döwletiň nira gelip aýsy petige diýrany görüp oturýarlar. Esasanam ýaşlar. Ene şu taýda şolaryň özüniň öz gelegini etmeli işleri var. Men ýadyma her sapar diýen ýaly aýdyp oturýar. İlk özüňiz düşünün mesele, soňra özüňiz ýaly adamlar, ynanýan adamlar 1, 5, 10 tapmaly. Ol dine ýol geçjek adamlar. Şol hökümet bilen garpyşmaly gününe dip kaptalyňda durjak adamny ýa arkaň orajak adamny barada görür. Bu nedilýän görür? Bir impeachment. Şu bütün halka degişli mesele. Biz şu hökümet gerekmi? Ýa gerek değil. Şonu biz häzir islenip ýanymyzdaky ýollaşymyzy otogda bile ýaşap oturuny ýa tanyş bilişimizde ýa dost ýarymyzy şu nirde otursagym, nirde turuşsagym, mesçitde de bolsa, köçede de bolsa düşünürmek pardymyz bar da. Birek biri, her bir adam, 10 adama düşünürsin, 100 adama, başarsa 1000 adama. Sebäp şol impeachment hakykatdan bize ýeke tek şuun kuwuna galan kanuny ýok. Şoň üstü bilen biz bütün dünýä jemgyýetçiligini, şol sany birleşen milletler guramasyna da OBS ýa-da hukuk goraýjy halkara guramalara da biz halkymyzyň niýetini beýan edýäs. Ene şonça halk ses berdi, biz şonu islämizak diýdik. Indi siz şonu bilýäňiz, halkyň şonu islemeýän. Ya özü
meyletin erkini postun taşladın ya da onu halk şonu mecbur eder postun taşlamaya. Bol mesele hemmemiz üçün düşünükli aydın bolmaly. Şoňa biz adamlar taýýarlamaly. Gaty dogry berler kesdim tapara. Menem görüp oturma. Her çykyşymyz 10 000 adam terediýär, 15 000, 20 000 adam terediýär ýer bar. Emma şoňa laýyk goýmagy gorkan adamlar bar. O ikimize gerek gel, o laýykdan bize näme netije bar. Ýöne şol gollaýarlygynyň alamaty bolupdy halk. Şol wajyp. Hökümet sana götürdi onu. Mesela Vatan Satan programmasına 3 köp like'ına, son gollaýana 3 köp dislike goýulýar. Şolarda 50 adam soňa hökümetin programmasyny oňlaýan bolsa 150 adam, 160 adam soňa garşy. Ýöne bagyşla ikimizde bilelikde alanda eýýär. Beýleki saýtlar hasaplamaňda 15 000dan geçe adam sany. Näme üçin o taýda 15 000 dislike durana? Şu mesele men oýlanýar ýa, näme üçin adamlar şota dislike goýmagy gorkýar? Diýmek, olaň gorkusy bar, şota görner, bilner, eşdilerdi. Olar real zat ýok internetde. Diýmek, adamlar internetde de ynanýar. Ine şu gorkuny aýyrmaly adamlarda. Ilkinçi nowatda da bira. Halmara. Bu ýa-ni impeachment'in soraglaryny taýinlap ýörse. Taýinladygym mollaň üstünde işlemeli. Onu ingilisçe, orsça, türkmençe, soňondan oglanlar kömek berer, özbekçe, gazakça, terjime. Ondan elimde ama şu taýypalamyň aşagyna soraglary, impeachment'in soraglary, o näme üçin impeachment edilýär diýip ýetek sanak soraglary. Ondan o soraglaryň üstüne goşuljagy wadyr. O içinden ayrılacağı vardır. Halk bilen maslahat edip o şu komentlerde onun ne şeydi pişirmemiz gerek. Bu yankı içi mazmununu yemesi de. Doğal teknik neyle olmalı. Misal için dışarıda 2 milyon halk var diyese. Onun neyçesi yankı internet bilen kompüter bilen o birleşip biliyor. O neyçetin yankı email açıp email bilen işleşip biliyor. Onun tanı demede. Onun kâvinin yeneti atası berde dışarıda. O içinde de yine de karı yenileri var, ataları var, çağaları var, çuğuları var. Onun nemesin ne edip demetmeli, yankı ödleri etmeli mi, atlarını emedip. Ya da karı kurtulumuz internet bilen zadın ne emediğini tek bilmeyenim ken. O bileyenle de bu atları ulanıp bilmeyeni ken. Yankı teknikası eline yok ken. O mesele ken de. Yine şu atları bir üyüşüp matlaatlaşıp onun yollarını ödler. Her kim burada teklif verir. Şey deyip bunu bir çayın içinde, bir kayın içinde özünde bağlı. Bunu ne şu masa yetem sonu öz bilir. Şu etten gurrundan yankı nemelerden. Onun bu yankı gidli olacağı var arada şunu güven yani güvence verir yalaklanam olur yalak. Bu yankı sistemi online haylo veçilşi yalak dokument bir. Bu ne kaptallan ne beylekiden yankı demek arp oluyor. Şu Amerika'da ya Avrupa şehirlerinden yurtlarına haylo internet üstüne geçirliyor da. Bu neyle geçirleyen orada bu da şunun alak demedi. Öyle girli. O kimin hayır tarafı ses vereni belli değil, kim verenin belli değil. O tayda demede bağda dağına da var onun, o bağda dağına hiç kim giyip bilen o. Yani sağın yüze çık ya da. Sağın yüze çık ya. Yine şurada atlam düşündürücü işini biz ne başardığımızdan oğlanları da hayiş eder şu rolük edip bilen orada sağacıkları neyle yankı oyun bilen öğredilen orada bilem şunu yine neyle ses vermeliğini şeydi rolüklerini söylen yankı dil bilen şeydi şunu düşündürmemiz gerek de. Bu rullokan iş o şunu herkes koşulmağı gerek. Onun bu agitasyon işi şu an
kimisi 5-6 bin ya 10-15 bin dinleyen olsa şu 10-15 binin hersi bir 100-200 adamini edip bizim siz bilen agitatla yetişimizi alak agitatla yetişmeli. Düşünülmeli. Ya o doğun anlaşlarına, enatalarına, ya çağalarına. Yani şu mühimdi şuna ilk olarak düşünmeleri gerek. İyi işler öz-özünden yani bolyan zat yok. Hem de adın aşağına dehmet düşünmek yalak zatlar var da. Yani şu zatları biz nemen usulen, şu saytlan usulen, kanallan usulen düşünülmeli. Sizin o doğrumuzdaki yine de şuları yalak akağında açan adamlar var. Açılanlarım var. Onlarım şuna doğru düşünüp şu arada propagandasını, demesini şu iş. Atullah kan ismi. Bu ulu promoçuluklu iş. Oluyor yani onu tarp turk eder. Eller burada aptik eder. O da atlar o hikayedir. Ne? Apadiyette diyenler için bir iş. Ben kahraman diyenler için bir iş. Ben kötü iş ettim diyenler için bir iş. Ben iş bilen diyenler için bir iş. Bilmeyenler için, öğrenmek için burada. Ne? Bizim tarihimizde bolondat derler. Yani SSR'in tarihinde de impeachment dilenat bolondat derler. Şoň için bu täze zat ýöne bu tarihi gat aňyrdan gelýär. O 17-nji asyrlardan. Oňa da roly zat ýaşaýarlar, oglanlar goýdylar. Oň düşündürüşine nämedir? Ne ýöne Türkmen çaýdan da impeachment ine denlemen gummol. Gummol. Ne şoňa hem ýa-ni tavrymyzy parlap görür, tawr edip bilýär gereklerini. O iş edip bilýär mi gereklerini? Ya koşup bilýär mi? Bu hemmesi ne zahmet, ne adatlyk şey dualnyadır. Adatlygyň jogapkärçiligi vardır. Ine şu da şu medlemeden jogaplarynyň biri. Katı da orta para. Näme adamlar mene kimidi dinläp oturýarlar bärde sen sahypandy. Menkilerden gelip dinleýänler meni ertiýär sahypandy. Buyurun şeýtdir her gün düşünürüp oturmaly adamlary. Ol adamlar özlerim töwregiň näkiler aýdyp oturýar. Töweleme bar düşünürüp oturýarlar bile otogda ýaşaýan ýoldaşlaryna, tanış bilişlerine jaň edip aýdyp oturýarlar. Maňa ýazýarlar. O aýdyp oturýar ýyly derli. Indi beýleki saytlar var, yaşların saytı var, toparları var, hareketleri var. Şu koşulsup gidecek. Şoların bileni yaşı da şu impeachment barıdı. Onların bilen adamlarına ya yazıcılarına ya dostlarına yarlarına aitma doğru mümkünçülüğü var da. Bu uliş Halmurat bu adamın, üç adamın, 10 adamın edeceği işler bu kol edilmeli iş. Şu demetmede ne ses verilenine 1000-2000 demet çıktı. Ana okun boş. Ama şota düjan güýç sanaşylar diýişýärli. Şu impeachmentde gorkalar näçe adam azatlygy isleýän, gulçulukdan çykmagy isleýän, şu hökümetiň iş başyndan gitmegen hakykatdan isleýän adamlaryň sany ine impeachmentde adamın beren sesine bagly boldy. Onu bizem görýär kimiz, onu bütün halkyň özüň görýär, bütün dünýä döwletlerim görýär. Ine bir gaty ullakan hem jogapkärçilik hem awryly iş hem mäňçi. Şoň hötdesinden gelmek bize bütün halk bolup gelmemiz gerek. Her bir kişinin bir oturup kanuny yol bilen döwleti, hökümeti değiştirmen nemeti şey. Mutali. Yine de yankı parmağını basmana korkyan olsanız onu yine sonku şanslarını düşün. Bunun başka şansınız Tanrım ya verir ya vermez.
50 yıldan olacak mı, 100 yıldan olacak mı o da bilen neme yok. Sizin devletin kalacak, kalmayacak o da belli de. Yine şu propagandanın, şu siyaseti halka yetirilmesi gerektir. O zaman bärde yeni de bir men pikirimçe halka bugün aýtmaly zatymyz bardy. Bir şu impeachment meselesi bizim mecburi meselemiz diýip düşünýän tapara. Eger halkymyz bölünmedik bolsa, ýollar açyk bolsa, ýurdun içinde ses berme halkyň mümkinçiligi bolar bolsa da azad erkin ses berme. Onda bize impeachment cehenneme gitsem geregem de bu şotaýda uğruna da ses berip bilýär saýlaw uçastyny. Ýöne onu birincene etjek şu şerte hayır bolacak hökümet diyor. Şu men saylaw geçirjek hökümet diyor. Başarsa basıp yatıracak. Şunu dine biz yurdun daşyndaky ilaty göz öňüne tutup impeachment diýär. Yurdun içindäkiden impeachment'e gatnaşsa bir 1000 adam gatnaşsyn ýolun tapyp. Şondan köp bolmaz. O taýda ilaty ne internet bar, ne düşünje bar, bu meselelerni geçirmäli. Şonuň üçin şu yurdun içindäki galan dogan garnaş hosarlymyzyň hem islegi hem jogapkärçiligi bizim boýnumyza düşýär. Yurdun daşyndakylary. Şuna adamların doğru dürüst düşünmeli gerek. Biz katullukan jogapkärçiligi boynumyza alýar. Şolaňam erk islegini arzuwyny biz ine şu impeachment'te beýan edýär. Sebäp daşary döwletler görüp otur. Yurdun içine internetin gysylýanyny, saýlaw ýok, hökümet ýok, konstitusiýa işläne. Ýöne şo bir ýagdaýda da yurdun daşyndaky Türkmenistanyň raýatlary şo yurdun içindäki düzgün tertip hökümet bilen närazy şonu islämek. Ine gümmol diýilýän şo. Şonu düşünmekler gerek. Almurat, onun bir korku meselesi var da. Yankı Hindistanlılar o Anırdan gelen demesi var ya, yok o bir ılım vardır. Büyüklük. Çok gururlarına sonra veriyorlar da. Korkuyunu ne yenk geçip oluyor da. Korkuyu ne mi dikti oraya da? Alma mı? Ağaç mı? Demir mi? Ya yumuşak adam kıyalak etli de mı? Korkuyu hiç var. Görüp bilen mi diye de korkun yok. Yani orada yok da abi nerede bilecek diye. O hiç var. Yani korkuyu yine sen demende. Yödün yani çok demesine anlayan da. İçki dünýände. O şutaydı. Yani şunu nerede bilecekmidi, demet korkuyunu aşağımidi. Yani bu da bir iş urlukan. Yani psikologlar vardır. Belki de Türkmen psikologlar vardır. Olmasa da tanıyan, demediyen psikologlarımız vardır. Yani şolarla maslahatlaşıp yani cemiyeti korkudan çıkarmalı. Yani yokluğunu, hakikatten yokluğunu subut etmeli. Olmasa ne bizden ikimizden adam bizden korkmalı. Ha? Halbuki. Olan doğru. Biz yani üç köşük etten ya üç köşük zımptan yasalan adamlar değil bizden şunları yalan adam. O bilin yani doğumuzda var, kardeşimizde var. O ilgiden kendi olmadı adam değil. O ködünyaların o da var. Ola da var. Yöne düşüncemizde o yani kordak şol. Bu batırlığım değil, nemeligim değil. Lagiski demedi ya. Ol biz siz yüzüňizi görkezip görüň gatdyp deme değil. Onun yönü yani interneti açıp seyretmäle korkýarlar da. Onun aňyrsynda hiç bir zat ýokdugyny. Yani like ya dislike bakmaly korkýarlar. Dinlemäle de korkýar da käbir. Doğrudur. Onu korkun değil. O baklı borçun, adat borçun, korkun yatın. Bir yankı icadı var mı ya da cihizimi bilmedim. Yani studenttim de. O taşarı yurtta bir yerde okuyalar, kakaların bir işliye ya ağaları işleyen olmalı. Yankı
telefonla uğraşıysa o ağaları bilen non yani diye açmalı korkuyan yani. Yani internete girmeli korkuyan. Öde pul gelen ok, pulum da alıp bilem de ok diye de. Benim kork dedim, pulum gelir dedim. Sen korktun bakım gelir dedim. Yine de üstüme de yine de bir önce at yani hemen yorgun at. Pulum gelir, okumam bu torordum. Birine de tamamen dolanıp vararsın. Lan, sen şöyle yalan. Yok, bana da canlı soruyor görüleşiyorsa WhatsApp'tan. Halmuradağı diye ikimizi hiç kim dinleyenler ya hiç kim bilmedi ya men adım aytma vorum. Men ne öz çıkış edecek diye ya görüleşsem arka. Men ön izim dakikalardan korkuyan ya da 10 adam bilen görüleşsem şu ikirjenlenen 9 şu izin kanını şu yurdun içinde ol yankı hökümetin yesir alanı var. Şonu getirip koyuyor da ortada. Men şolara bir zat bolmasın diýip gorkýan. Şolar hökümet tutar idarlar türme basar diýip gorkýan. Ayho ol hökümet onsuzam eýem olar yesir aldy. Sen geplemäňde de olar eýem hökümetiň eline ol bilen garnak. Sen ýöne baktyň çup şumal ýurdun daşyna beýleki medeniýeti görüp, beýleki döwletleriň ýaşaýyşyny görüp, şular ýaly ýaşajak bolýan. O içinäkiler gol-gurnuq bolup ýaşap. Şoňa düşünmek gerek. Sen gorkup ýaşasaň, diýmekden hökümetiň garşysynda hiç de etmeli adam derler. Benim aytdım onu yaşa ver şu duruşunuzu. Ben size ne kömek edeyim yani. Murat, derdi bir zat var da ne Kurban ulu var ya Kurban 50 mi? Kurban ulu. Kurban ulu. Şu halktaki bar korku. Şonda da var. İketme. Tebebi niye adıp da uğruna şu korkuyun aşağına yaşap demeden neme. O da şu korkudan çıkıp bilen ok, şunu ayırmalı korkuya, nemetmeli korkuya. Yönü halk burada da düşünmeli. Olur 1% der, 1%, siz 99%. Bu da real nedir yönü seyredip göreyin. Yani gözünüzün perdeğini ayırsanız şeydip, görünüp durandır. Yani sizi korkulup görünün ödem korkuyandır. Sizin giden kän korkuyandır. Şoň çyňam bolur ýanky deme rellat ýala. Bu sehel tersine vursa bulun ayağının aşağında yer yoktur. Siz yerin üstünde durursunuz. Yurdunuzda durursunuz. Öz toprağınızda durursunuz. Bulun aşağında hiç tat yok. Onun tuğutlamaları ne pullarını kazananın daşarı yurda çıkarıyandırlar. Oğurlarından şu tayda da yatırım yapyandır, investisiya ediyandirler, iş yerini emediyandirler. Bulun hemmesi kaçacaktır. Başarsa. Onun ne o vansana yani humanitarını köpek etti diye de. Murat ne ben hiç tat bilmedim. Ben şu tayda diyelim demedim o olmalı. Son 80-90% şulon mali o taşarı çıkaracak kaçıryan mali Türkmenin pulludur, altındır, gıdılıdır, näme üşürün oldu. Şodur 10-15-20%'den yönü gözüçün humanitar nemedir. O vanslardan geçen son bunu iyi diye de onun Pakistan'ın direkt çıkar vermediler o taydanı. Yine ben hiç tat bilmedim. Ben elimde dakadatı yok olmalın. Onun edir şu mesele boyunca serhiyetten, kuşkudan roğlancan etti de. O bodoş gibi. Şu şey diğerleri onun dedi, ne Ağrı'mızda dedi, o van dedi, Stay'dan dedi, geçen son dedi. Ağrı dedi, onu idarilecek manam yok diye de. Hiç. Hakikaten şeyde de o tay değil. O da dedi, şu olmalı diye de. Ben fikrimi tasdikledim. Bana da 3-4 yerden yazdılar şu soru. Şu mesele vardı. Halmurada şu yurdun baylığını çıkarıyor, halktan oğurlan pullarını, şu naliska pullarını. Ben şunu öz gepleşimde de aytdım mı bellek geçtim. Hakikaten şeyle bunlar inni kaçman uğrunma. Özü kaçıp geçer mi yok mu? Yani oluşmar şun daşın qorab oturanlar evini pagol.
Yine şular hem onun için hem özleri için cevap vermeli vardı. Näme üçin şumagal döwletiň sen doğru aýdýanda ýok, şu döwletiň hiç bir strukturasy ýok. Näme üçin bar bolsa mahkeme, millet howpsuzlyk ministrligi şu zatlara şol seretmeli. Döwletiň içinden ähli baýlygy çykarylypdy. Näme üçin olar şol akidip barýan ýükü barlaryna içindäki akidilýän zatlar hasap alanakdy. Näme üçin bular öňünde böwet bolup duranakdy. Ana gördüler ha ozal Niyaz falan on oğlu 3 vagon uğradı Türkmenistan'a. Şu köşkten çıkaran 3 vagon. Son bir kurban onu elinden tutup da koy ho bize de bırdat bize mi yaşamalı. Yine şu balon görürüm bana aydılanı komitenin içinden gelen görürüm. Ne özü olsana da şudur hal bırak. Hava. Özü olsana da kömek edecek diye ha. Hava oğlum şudur. 10-20% içine bırdatlar atan olur. Yo ayarlığın da daşa botyra eýem 4 tane kamaz näçe ber Özbegistan'a barlanman çykarlypdy. Gör bak Özbegistanyň üstüne nireleri çykarylýar. Aňyrda da Täjikistan ona möýüzýär diktator. Yo karantinip yaptılar da Şubat. Inni şu karantin dilme üçün Florialak yani. Hava gumanitar kömek. Gumanitar kömek diýmeli. Başga näme diýsin? Ne? O gelecek rahat yok da. Oylap taparlar o bilinmeýän kädi. Onu gerek strukturlar dünýädakiler idarlap otyra. Ählisin bollar. Olam uza geçecek ýeri. Ediversin. Ne bulonu edýän nemeleri ne London'da kazino, otel, yine de burada ne Dubai'da giden nemeler, Türkiye'deki yatırımlar, o ne hemen Türkmenistan'ın içinde yatırım yaparak yeri yok. Bunun hemmesi yankı soyup kaçacak, bunun başka hiç nemeleri yok. Oğurlarını çıkaracak bolýarlar da. Indi bilýär halkyň öýe girmejegini, köçe çyksa. Başyna ýetjegini bilýär halk. Demem oğlu Meredin oğlu Hawa. Islık göllü atel urýar. Urdu. Näçe milyon. Aha. Doğru. Koy kursun. O on dokumentlerini işlep görürler. Meredin oğlu. Ol 30 milyon 50 milyonluk atel. Islık göllü. Milyonun dolar hesabına. Yok ne yankı Meredin aile ulan şu atlar kurulup mu ne? Fikir edip kurayı. Ente ol bir demesi. Bir sluçu. Eyle kusluçular kana. Men şonana atsan ur verdi we barat aýdylan aýtyp berdim. Ben sahipamda dinläp gör. Men berde gaýtalap oturmay. O parlamentiň başlygy däl. O Gurban Ulyn eme gurulşyk boýunça vice-premier eken. O gedi oturan işlerini görse. Her bir registrasiýadan geçen firma üçin, her bir gurulşyk eme üçin, obyekt üçin ursat hatyna 50.000 Amerikan dollaryna alýandyk. Orada kol çekken akçan ur verdi. Bir ýylda näçe ýüz obyekt gurulýar. Näçe firma uçurdy edilýär, olara ýa-ni iş berilýär. Şeňmi? Olar her hem 50.000 dollardan getirip berýän bolsa, bir ýylda näçe milliard bolýar. 13 ýylda näçe milliard guruldy bu. Ine şol çykarylýan pullar şo bolmaly, para. Bular diňe daşyna daşýarlar. Ýurdun içinde belliler de näme boljagyny halk näme etjegini, injon gaçmak bilen. Korkýarlar bilýärler, edýän zatlardan bilýärler. Awa, soňky bir aýyň içinde 3 gödek howpsuzlyk komiteti şurasyny ýygranmaly. Näme ýagda köp Türkmenistany daşyna. Hiç de şu öz hamyny halas etmek üçin edýän maslahatlar. Onun ýam üçin Balkanyna ya aňyrdan ýanky ors konsultantlar gelýän bolmaly. Mümkin. Ýa-da sonok ne demeli. Ýa-ma ýuklap gidýän bolsalar kim bilir. Artık havramanına dönü saparağı Türkmenistan'ın. Avyondan beri oldu. Avyondan beri. Yani bu derecededir hiç kim fikir eden attı da son 6 ayda şu biz geplep başladık böyle hem meseleler aşılı oturuverdi. O zaman halk bizatlar bardır deyip oyununa fikirine yoktu, aydıp verdik.
İstanbul'un aeroportunda tonlap 14 ton, 15 ton Kızıl bilen tutulup görülen nemeli näsin jeli şo? 1,5 ton, 1,5 ton, bir reisi. 14 ton. 14 mi? Nästan. Owo. Men 1,5 kadi. Yok. Bilemem men. Yanlış yan bolmam katım mümkün zatlara. O in solar izlenek diýenler Türkmenistanyň başga döwletlere. Akıdy bersin, geçecek yer yok. Ya oyunları şolar ýalak bulu. O niýazym çıkaran nemeleri ne çağalaryň nemet gören nemeleri. Hawa. Milyarlap istihdam deme diýerler. Olar aglayan adamam yok onu sapara. Oğlum eden olur. Bedbaşçılık şotaydın mı aslında? Türkmen halkının tragediyası şotaydın mı aslında? Yani bankta 23 milyar yatıyor. Yani pulu yok oldu ne yapayım ki 100 demeden o. He? Nasıl da? Onu öde alır mı kadiye? Ya olur öde alır diye de. Onu içine getirde yine taşına çıkarmalılar. Son iş olacak diyeyim. O çıkanı attır durursun barbalar bir yanda da. Hay ağlar yani. İnni halk inni elinden tayağını alırmadan körüm olsun. Halk inni göz açılıp başlıyor. O beyleki aşağıki demeleri kendir. Ben tek o yektup çık ya 1,5 milyon näme tutbolin olağım adınaydan ok kimkidi. Gördün ana böyle kümöýünden çıkaran bir konteyner dolar. O näçe milyar böyle Şuwed koronasyny öwürsen. Almurat indi şu pullu gurrun ettik. Ustayda da gutorolu yankı. Baliya yaşlı. Pul bilen nemedeli gutorolu. Baliya. Onu näme Tanrı ýalkadym şu aýdyp beren maglumatlaryň üçin yankı impeachment meselesini menem öz sahypamdaýdan beýleki adamlar görýän dinleýärlerim öz aralaryny, öz tanışlarynyň, bilişleriniň arasyny, dogan arasyny gören bilen ýeriňizde şu pikiri paýlaşyň aýdyn. Hemmämiziň gelejegimiz. Birinji nowatda siziň özüňiziň çağalaryňyzyň, aktyklaryňyzyň, çoğuluklaryňyzyň gelejegi şu impeachment. Şunu gaty ünsli çemeleşmeňizi haýyş edýän her biriňiz. Entek bunu Almurat günnömü kän getirmeli bor. Yok getirir. Sebäbi ilki soraularyny näme bir 7-8 soraw şuwat düzdüler terjime etdiler da İngilizce, Türkçe, Türkmençe. Onun taýin bolandan biz goýar. Debelen aşağında şu impeachment sahypatyny açar, şoň aşağında elimde mi sorawlar durur. Entek göne yankı ses vermeli tarihini iýle düşürürse. Yani adamlar tanış olur ýaly, näile gedilýänini görür ýaly. Ama bunu üniversitede tayyarlan vermeli ama uruşun gelmesi yok diye haçan tayyar olsa çıkarır orta halk ses veren so bilenem onun neticesini görürse. So o başka da için gayra koyulana o neticesi görmek için gayra koyuluyor. Onların bir edilmeli kanun var da biz näme nire algap var ya bir hepten içinde edip bilir yani 3000 adam siz aýdyşyňyz diýär impeachmentda gol çekken bolsa onu näme bu münçe milletin içinde 3000 adam hiç adam da. Var edenimiz biderek bolýar da. Şoda ana Ukraina prezidenti bir da garamak üçin ilatyň 25 000 adamyň orçakan petisiýasy gerek. Bizde de impeachmentda 25'den 50-100 000 bolmak kesenden ine sosyallara ımtylsak, sosyallara yetsek, onu dünýä döwletleriniň öňünde bizim ine toňrak etjek işlemiz ine tutar şoňa. Ine kanuny ýok. O boş olsa Almurat bizim ähli eden işimiz puza çıkýar. Şo. Ol hakykatdan hem şeýle. Almurat Ustaydyny gutorolu. Bolýar adamlar tagotum. Watandaşlar taparat edem tawul adamlar.